Daşary ýurtly maýy goýjylar Gaza we Türkmenistan bilen oýun oýnamagyny besetmeli diýilip, Londonda ýerleşýän Daşary Teatr Merkezi tarapyndan taýýarlanan täze hatabatda edilýär. 15-nji ýylda Britan parlamentinde hödürlenýän uly gowrumly bu hatabatda Merkezi Aziýanyň üzüňe ýurdy Türkmenistanyň betbahtçylygyň garatyna baranlygy bellenýär. Ykdysady krizis rejimiň öz halkyna görkezýän repressiýalarynyň has güýçlenmegine we şahsiýet kulturynyň bolsa has aýlygynç bolmagyna getirdi diýilip hatabatda bellenýär. Türkmenistanyň ykdysady ýagdaýynyň ýaramanlaşmagy, girdijileriniň petelmegi, halkyň durmuş şertleriniň agyrlaşmagy we esasy azatlyklarynyň çäklendirilmegi barada jekme-jek maglumat berilýän. Bu dokumentde ýurdun ykdysady ýagdaýynyň hökümetiň adam hukuklaryna hormat goýmazlygy bilen ara baglanşygyna üns berilýär we daşary ýurtly maýy goýjylaryň türkmen ykdysadyýetyna maýy ýatyrmagynyň töwekkülçilikleri duýdurulýar. Türkmenistan halkara sahnasynda köplenç ünsden düşürilýän ýurtdur. Onuň bol gaz zapaslarynyň möçberine ýa-da ýolbaşçylarynyň geňligine esasy üns gönükdirler. Ýöne bölen bu barlyklar uzağa çeken ykdysady krizisiň orta arasynda galýan ýurdun üstüne açýar. Bu ýerde adaty adamlaryň durmuşynyň aşa agyrlaşmagy we ähli ýerlerde azyk getmezçiligi göze ýylýar diýilip hatabatda edilýär. Türkmenistan öňçe bu hatabat 15-nji ýylda Britaniýanyň parlamentinde köpçüligi hödürlenýär. Bu arada dinlenişige gatnaşan Türkmen News neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosyna şeýle gurrun berdi. Это организует Foreign Policy Center. Они вот этот обзор создали по заказу Turkmen News. Dinlenişige de Foreign Policy Center guramasy guraýar. Bu hatabat Türkmen Newsyň zakazy boýunça taýýarlandy we ol Britan biznesi hem Britan parlamenti üçin niýetlenýär. Bu hatabatymyzyň hödürlenýän strukturalarynyň biri Büyük Britaniýanyň korrupsiýa garşy daşary siýasatyna jogapkär komitetdir. Umuman ýurtdaky ýagdaý öz-özünden habar berýär. Hatabatda daşary ýurt investorlaryň Türkmenistana bir gezek baryp eli boş gaýdan ýagdaýlary barada anyk masallar getirilýär. Olar öz pullaryny ýatyrdylar, güýjüni, öz resurslaryny, soňra bolsa daşary ýurt edaralarynda adalaty gözlemeli boldular diýip Londondaky dinlenişiklere gatnaşan Türkmen News neşriniň ýolbaşçysy Ruslan Mätiýew aýtdy. Потом уже искать справедливости в зарубежных каких-то инстанциях. Daşary Teatr Merkezi öz hatabatynda Türkmenistanyň esasan gazyň eksportyndan gelýän döwlet girdijileriniň azalmagy, ykdysady problemalary, daşary ýurt maýy goýjylaryň öňündäki bergileri, şeýle-de ilatyň durmuş derejesiniň petelmegi, şol sanda ýeşillik we ilatyň daşary ýurtlara migrasiýa akymynyň ulalmagy barada jekme-jek maglumat berilýär. Maýy goýjylaryň Türkmenistanyň ägir tuly gaz zapaslary sebäpli başda ýurda çekilmegi ähtimal bolsa da onuň düýpli problemalary bar. Bu ýüz tarapy mermerli we ýurdun umumy içerik önümçiliginiň agramly resmi görkezüjilerini öňe sürýän hem ören çylşyrymly garanky ykdysadyýety ýaşyrmak üçin berk çäklendirilýän döwlet dukanlaryny ulanýan ýurdun Potemkin ykdysadyýetydir diýip hatabatda bellenýär. Türkmenistanda Türk ruhanysy Fethullah Gülen'in hyzmat hereketi bilen ilteşikli bolmakda guman edilip ýyl kesilendigi aýdylýan molim Eziz Hudaýberdiýewiň türmede aradan çykandygyny Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine ýakyn ynamdar we ýagdaýdan habarly çeşmesi tasdiklady. Bilep geçsek Hudaýberdiýewiň türmede gynamalar esasynda aradan çykandygy öňe sürülip, bu barada geçen hepde Ukraina habar.com neşrinde we Twitter sosial ulgamynda maglumatlar peýda boldy. Azatlyk radiosynyň bu meseleniň anygyna ýetmek üçin bir hepde bäri dowam etdirýän synanyşyklarynyň netijesinde redaksiýa bu maglumaty bir-birinden garaşsyz başga-da iki çeşme tasdiklatmagy başartdy. Uzak ýyllar Kerkidäki Türkmen Türk mekdebinde ingliz dili sapawy boýunça çağalara bilim beren Eziz Molim Aşgabatda geçirilen Aziýadanyň öňü sirasynda tutsak edildi. Eziz we işteşleri ýapyk suud dinlenişiginde 25 ýyl türme jazasyna höküm edildi. Şol günden bäri hem ýapyk ýerde ençeme gynamalara we kösünçliklere çydamadyk Eziz aradan çykdy diýip Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligine ýakyn ynamdar we ýagdaýdan habarly çeşmesi 15-nji iýulda gurrun berdi. Türkmen News neşriniň ýagdaýdan habarly çeşmesiniň öňe sürmegine görä Türkmenistanyň Owadan depe türmesinde saklanan Hudaýberdiýew hepatit C ýagny sary getirme virusy ýolgondan soňra ol şu ýylyň maý aýynda Bayram Alynyň türme keselhanasyna geçirilýär. Ol sary getirme sebäpli şu ýylyň 30-njy ýununda Bayram Alynyň türme keselhanasynda aradan çykýar. Azatlyk radiosynyň molim Eziz Hudaýberdiýewiň haçan we näme aýplama esasynda tutsak edilendigi şeýle-de onuň ölümine nämäniň sebäp bolandygy baradaky saglyk we suud resminamalaryny almak synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Bu barada Türkmenistanyň baş prokuraturasyndan şeýle-de Owadan depe we Bayram Alynyň türme keselhanasyndan hem kommentari alyp bolmady.
Türk işçileri 12-nji iýulda yerli wagt bilen 1 saat 10-da Türkmenistanyň Ankaradaky ilçhanasynyň öňünde 3 ýyl bäri berilmeýän aýlyk haklarynyň haýal etmän tölenmegini talap edip ýene-de bir piket guradylar. Türkmenistanyň Hronikasy neşri bu pikete 25 adamyň gatnaşandygyny, ol adamlaryň Türkmenistanda dürli deshalaryň guruluşyna gatnaşyp, Ajab Bina atly türkmen firmasyndan almaly aýlyklaryny indi 3 ýyl bäri alyp bilmeýändiklerini habar berýär. Aýlyk haklaryny alyp bilmeýändiklerini aýdýan türk işçileri Türkmen ilçhanasynyň öňünde mart aýynda hem protest çäresini gurnapdylar. Şonu Türkmen ilçhanasynyň işgärleri duşuk barada öňünden ýazmaça ýüz tutmak zerurlygyna salgylanyp, düzgün tertibi ýoly goýmak üçin polisiýany çagyrypdy. Mundan öňkü maglumatlara görä 2018-nji ýylyň 5-nji fevralynda Stambulda Ajaýyp Bina firmasynyň ýolbaşçylary bilen aýlygyny alyp bilmeýän türk işçileriniň arasynda duşuk boldy we beriyiniň ikrar edilmegi baradaky ylalaşyga gol çekildi. Aýdylmagyna görä şol wagt Türkmen firmasynyň 25 türk işçisiniň öňündäki bergisi 332 000 Amerikan dollaryna barabardy. Şonu olara diňe 25 000 Amerikan dollary tölediler. 2018-nji ýylyň sentýabrynda işçilere ýene 30 000 Amerikan dollaryny, noýabrda 20 000 Amerikan dollaryny, şu ýylyň fevralynda bolsa 10 000 Amerikan dollaryny tölediler. Häzirki pursatda berilmän galan bergi 248 000 Amerikan dollaryna barabar diýilip, hukuk goraýjy guramanyň saýtynda çap edilen habarda aýdylýar. Türkmen häkimetleri adatça garaşsyz neşirlerde çykan bergi habarlaryna reaksiýa bildirmeýär. Ekspertler Türkmenistanyň öz ýakyn taryhyndaky iň agyr ykdysady kynçylyklaryny başdan geçirýändigini aýdýarlar. Megerem şu ýagdaý bilen bagly Türkmenistanyň Türkmengaz we Türkmennewit döwlet konsernleriniň hem daşary ýurtly hyzmatdaşlaryna millionlap dollardan ibaret bergisiniň bardygy, üstesine Türkmen hökümetiniň garlykda gurulan dagmagdan baýlaşdyrjy kombinatyň guruluşy üçin hem bergisini berip bilmeýändigi hakynda habarlar çykdy. Türkmenistan synçylaryň pikirçe, o diýen oýlanşykly görünmeýän guruluşyklar bilen baglykda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen dürli problemalara şolsanda algy bergi dawalaryna hem köp uçraýar. Bu prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bilen iň uzak we ysnyşykly işleşen Erol Tabanca ýa-da Polimex Türk kompaniýasy wagtda hem şeýle boldy. Aşgabatda Olimpiýa şäherçesini guran Polimex'iň uzaly Aşgabatda öňkü täze aeroportuň ýerine gurulan has uly aeroportuň guruluşynda eden işleriniň hakyny dol alyp bilmeýändigi barada maglumatlar çykdy. Soň bu daşary ýurt kompaniýasy Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň guruluşyny taşlap ýurtdan çykdy. Emma Türkmen häkimetleri bu dawalara hiç bir düşündürüş bermedi.